Türkmenistanda häkimetler köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda irki prezident saýlawlaryny yglan edeli bäri döwlet medeniýet serişdeleri saýlawlaryň töweregindäki wakarlar belli galynýan dalaşgärler we saýlaw möhüminiň barşy barada ýygyderli habar berýär. Ýöne adat halyk saýlawlar barada näme diýär? Ýyla saýlawlardan näme garaşýar? Häkimetler saýlawlara nähili taýýarlyk görýär? Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly künjeklerini yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolup ýylatyň saýlawlardan garaşýan netijelerini öwrenýärler. Bu aralykda garaşsa Türkmen Nokot News hemde Türkmenistanyň kronikasy neşirleri saýlawlaryň öňýany häkimetleriň görýän çäreleri barada habar berýärler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolýan yerli ýaşaýjylaryň aglabasy öýleriniň saýlawlar barada pikir etmeýänliklerini aýdýarlar. Olaryň käbirleri bolsa esasan prezident saýlawlaryndan soňra iň bolmany gysga wagtdym bolsa emele gelmegi ahmal arzançylyk, nagd pul ýeli ýeterligi barada gurrun edýärler. Her kim öz işi bilen gümra diýip bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Adamlaryň gümra bolýan günnelik işleri bala çağılaryny okuwy bermek, hadyk önümlerini satyn almak mümkin boldugyny gazanç edip günü görmek ýaly işleri öz için alýar. Ýöne saýlaw hakda gurrun edilen halatyny hem saýlawyň özü ýa-da saýlawlarda haýsy dalaşgaryň ýeňiş gazanjagy däldi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier we prezident wezipetine dalaşgar Serdar Berdimuhammedowyň wezipe girişmeginden soňra amal aşmagy ahmal özgörüşe umyt baglanýar. Adamlar umumyň hiç sadyň üýtgemejekdigini bilýärler. Ýöne olaryň bolmanyny 2-3 aý azyk kıtçylygynyň aradan aýryljakdygyny we bankomatlardan bökdönüşsiz pul nagdlaşdyryp biljekdiklerini umyt baglaýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy anonimlik şertine 23 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Serdaryň wezipe belenilmeginden soňra iň bolmanyny 2-3 aý dukanlarda arzan önümler peýda bolar diýip yerli ýaşaýjy notady. 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyny şu wagt içinde hiç açan erkin we adalatly saýlaw geçirilmedik Türkmenistanda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow synçylary görä ykdysady kuwwaty ymykly pete gaçan ýurdu kakasyndan miras alar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurt raýatlarynyň adyk üçinçiligi bilen bagly ýüzbe-ýüz bolýan problemlary, pul nagdlaşdyrmakda bar bolan kynçylyklar, bankomatlaryň öňüne emele gelýän nowatlar we beýleki durmuş ykdysady problemler barada ýygyderli habar berýärler. Bu aralykda häkimetler türlü çäreler bilen saýlawlara taýýarlyk görýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy 22 fevralda Mawtumul adynyň Döwlet Uniwersitetine saýlaw çärelerine gatnaşdyryljak talip gyýlardan çabut köýnek we bir meňdeş nagyşly ýaka satyn almagyň talap edilýändigini habar berdi. Türkmen Nokot News neşri saýlawlara taýýarlyk çäreleriniň çägini häkimetleriň ozal kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlara gödäwçiligi güýçlendirenliklerini habar berýär. Neşriň 23 fevralda çap edilen habaryna görä ozal kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlar zähmet düzüş dispanserlerine alkogolizme garşy bejeri gelen adamlar 16 marta çenli her gün polisiýa bölümlerine baryp belli alınmaly. Ozal bu çäre her şenbe günü talap edilýän eken. Türkmenistanyň kronikasynyň öz çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä sebitlerde ýylatyň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň 10 marta çenli tölenilmegi talap edilýär. Türkmenistanyň ilk prezident saýlawlary 12 martda geçirilýär. Halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow prezident wezipetinden çekilmek niýetini ma'lum edip bundan beýlek döwleti dolandyrmakda häzirki zamanyň ruh şertleri, ýokary talaplary esasyna kemale gelen ýaş ýolbaşçylara ýol bermek makul hasaplaýandygyny aýtdy. Munyň ýa-da 14 fevralda häkimet başyna Demokratik Partiýa tarapyndan prezident wezipetine dalaşgar hödürlenen Serdar Berdimuhammedow bolsa ýokary döwlet wezipetine saýlanan ýagdaýynda ata-babalaryň mirasyny dowam etdirjekdigini notady. Merkez Saýlaw Komitetiniň sanawyna görä ýurdun syýasy durmuşyna tanalmaýan 8 dalaşgar we Serdar Berdimuhammedow 12 martda prezidentlik wezipeti urununa bäsleşer. Bu aralykda daşary ýurtlarda hereket edýän bir näçe opozisiýa wekili hem saýlawlarda öz dalaşgarlygyny hödürläp çykyş edýärler.